Salam gaderly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün Nowatdaky ýene de edebiýat akşamlary gepleşigimiziň ýene sany. Bugün biz watandaşlar bolup öz ýazan goşgularymyz barada gürrüň etmekçi, öz ýazan goşgularymyzy okap bermekçi. Belki watandaşlarymyzyň göwnünden turar diýip tama edýäs. Sebäbi biz şu goşgular üstü bilen terror rejime garşy görüş alyp barýar. Bulam biziň öz gezegimizde goşandymyz bolar diýip tama edýäs. Onu näme häzir men şu rejime garşy bir ýazan goşgym bardy. Men şonu okap bermekçi. Garaşsyz tezdiýip aňyna guýan, milletini şeýdip bilimsiz goýan, aç halkyň öňünde güjeňläp iýen watanyny aç gözleri galmy. Jübüsi galyňasa nefsim galňaýar, ugurlukda bir-birinden galmaýar, mut nebitten baş aýlanyp galgaýar, watanyny gargalara galmy. Ýok döwleti alasmana götüren, bagşylary how-howny ýetiren, biz bitarap diýip ýurdu batyran watanyny kezzaplara galmy. Wah hany öňkü mert kelle aljaklar, ýogyny ýurt üçin janyny berjekler. Ownady tekeler, ýitdi gerçekler, watanyny geçilere galmy. Ferdar ýelse balakar haýdan diýdiler. Gidinde ses beriň saýlan diýdiler. Gysganman sadakada paýlan diýdiler. Topragyny haramlara galmy. Watandaşlaryň şeýleräk men ýazan goşgym. Elbetde bu goşgularda özüňize degişli sözleri, özüňize degişli manylary çykaryp bilersiňiz diýip mene tama edýän. Indi şu ýerde ýene de öz goşgusy bilen göreşýän ýigitlerden biri Mälik illeşimize söz bermekçi. Mälik illeşimiz söz sizden. Salam ildeşler, Onur hanım, Cennet hanım, sağ olun, gepleşiye çağırdyňyz. Gatyňyz, goşgyňyz, galama gitip bolsun. Bilen näme şeýle bir watanyň durumy ortada, hemme zat bir gözünden görüp gowluk ýok. Indi bu terror rejime garşy görüşme wagty geldi, geçibem getdi. Indi her kim öz başarlaryndan, watandaşlardan haýyş, kim goşgusy bilen olar. Her kime bir wezipe düşýär. Biziň emine elimizden gelýäni häzirlik çara şu. Nesip bolsa, näme etmelen bolsa, haýsy göreş alyp barmalan bolsa, biz hemmemiz bize taýyn. Ine menem kiçirek bir goşgy okap bereýin. Türkmen elim, eziz halkym, watan toprak howp astynda, köýne duşman, bugun dostum, gelmiş indi ýurt üstünde, orfagy ol dostumyz, haýwatdadyr güýçlidir, saýasynda postumyz, elim ganly çiýişlidir, diýip satdy watany, tala berdi türkmeni, nebet gazy satany, garyplyga iteni, satybildiň satanyň,
alan zadın nämedi? Boşuna halky ütenin garşylygam medalmy? Allawa düşdüň dönüp, korrupsiýany çykardyň. Beýlede bolanmaz gömük, yaranjaň alyp göterdi. Millet bugün aç yalaňaç, yurt terk etme derdinde. Erkek orandy gyňaç, galman erki elinde. Molla gürläp bilenok, terror hojaýyny öňmän. Söýmese de bolany, halky güýmeýär bölmän. Gürletseňem Allah guly, Peýgamberiň ymmaty. Hayır sahabatdan puly, birja taňryň ýok gymmaty. Watan dönügüne sorap, yüzlenýären başym goýup, syýlaga barmy seni gorap, halk düşmany, halka soýup. Zulüm ettin yetmedi, gözüň gandan doýmady. Basış ettin bitmedi, indi gorku galmady. Hasap wagty ýaklaşýar, indi gerek seninki. Türkmen barha güýçlenýär, watan toprak bilinki. Gelejege dikeltmek boynumyzyň borjydyr. Ýaş neslimiz halaf etmek mertlerimiziň harjydyr. Ine şeýleräk sag bolun dinleňiňe. Ildeşlerimizem göwnünden turar diýen umydym bar. Ýalňyşlar bolýarlar, belki kapya deňelmendiler. Yo, gaty gowy manylary, gaty gowy manysy bar. Bolmanym biz watandaşlar professional bir ýadyjy däl, şahyr däl, buňa dogry düşünmeli. Biz ýa 5 ýyllap, 10 ýyllap bulurdan universitet gutarmadyk, dil edebiýat okamadyk, ýa filosofski nemeleri okamadyk, fakultetlary, ýa jurnalistik okamadyk. Ekran çykyp gürläp ýören adamlarym däl. Ýöne bolşuna görä watany gazanmak üçin görüşýäs. Buňa da ýene-de watandaşlarymyzyň dogry düşünmegi gerek. Hiç birimizin professional bir şahyr däl. Indi şu ýerde cennet watandaşymyz gelip goşuldy. Oňa da söz bereliň. Aýt beriň cennet. Salam hanımlar, beyler. Bugün öz goşgularymyz bilen çykyp otyrys. Bu goşgularym biziň şu üç ýangynçymyz Türkmenistanyň rejimine garşy tanqidlerimiz bolýar. Türkmenistan görüp otyrys. Geçen gezem aýtdym, Titanik çümp barýar. Halk çırpınıp näme etjegini bilmän oňa urunup dururlar. Bizlerim şu ýerde boş duramyz ýok da janymyz ýany şu goşgulary bilen dile getirýäs. Şu ýerde menem öz goşgymy okap geçeýin onda. Taňrym bize eçilipdir. Baýlyk diýen gaz nebiti, Rus köpekler dökülipdir. Göz gızdyryp baýlygymyza. Girip Türkmen topragyna, ilki aldy gök tepäne, basış, gorky, zulüm edip başladylar talamana. Özlerine hyzmat etjek, dönüklerden başa goýdy, milletini jahil etjek, mollalary orta goýdy. Girip goýun derisine, möjekligini gizledi, yalan sözläp Türkmene, Ruslar size azad etti. Halkın düşmanları diýip, ýok ettirdi ökdeleri, korrupsiýa garşy diýip, garyplaşdyryldy ýyly. Diýdiler Türkmene baran, raýat diýip at goýulan, mäleseler paýok beren, hapishany Türkmenistan. Ýöne Türkmen beýle däldi, özüne göwni ýetýärdi, çöl içinde gonyp göçüp, geljegi görüp bilýärdi. İl ýurduna arka durjak Cüneyt hanlary bardy, halkyň talamçysy diýip basmaçy ýarlygyny dakdy.
Yalan ertekler bilen uuklattılar seni bol aldılar gaz nevetini Türkmen yurduna eye bol. 21. asır dünya boyu globallaştı. Tahtlar bolacak endi ahir. Maymunlarım gözün açtı. Halkın güýje silin suwy. Ayaklanýar Türkmen ili. Täze Türkmenistan gurular. Gelejegi halas eder. Şunun bilen şu dile getirdik Türkmenistany tanqid edip. Yeni bir goşgy gap geçsem bolarmy? Hı hı. Haydi verin. Adı vardı, özü yok. Yeri vardı, halkı yok. Bilim hanı haysy yurt. Türkmenistan diyen yurt. Yalan dolan doludur. Girsen işin içine. Eder bastır busturu. Töhmet atar özüne. Yöne nireden tutsan. Kopup gelýär eline. Sağlık bilen bilimin. Palta urdu düýbene. Dünya belli bolduk deyip. Övünýärler mediada. Yöne yapık yurtduğun gizleyerler her yerde. Sebäp Türkmenistana bir turistam alan yok. Hatta öz yurttaşına rahat girme, çıkma yok. Bir tarafta migrasiya, bir tarafta polisiya, ırsarap dur halkını asuda asmanında. Yöne bular yalan deyip, canatkar marginallar bizde gül yağlı deyip mahavatı edýärler. Bir taraftan mollalarım, yurt parahat duru asman, günümüze şükür deyip bulaştırýar dini goýman. Şonuň üçin diýýänmen, ýokdur bu yurtda döwlet. Kanunyň ýok yerinde döwletiňem işi ýok. Dile geldi, bile geldi. Gözüňizi açyňyndy. Şu zatlary görüp bilip susanydy, jezayndy. Ne ildeşler sizlerim şol goşgulardan Oğul Nurhan aýdyşan many çykar bersin şundan. Sağ olun dinläňiz üçin. Sağ olun. Cennet illeşimiz sağ olun. Bugün biz adlyk şoň üçin bugünkü edebiýat gepleşigimizi irrak tamamlaýas. Ne her birimiz öz goşgulymyzdy okuduk. Sağ olun watandaşlar gelip öz goşgulymyzdy okanyňyz üçin halkym bu zatlara dogry düşünür, gözlerini açar diýip umyt edýäs. Watan üçin her bir adam göreşmelidir. Sebäbi watanyňyz elden gitdi. Cennet han dogry aýdýar, şu Titanic ýaly çümüp barýa. Ýam çümdi diýseňem boljak. Bu gidişine gitse, bizem ählimizem sesimiz çykarman, agdymyzy, burnumyzy yumup otursak, watan gitdi, çümdi Titanic ýaly. Türkmeniňem nesli gitmesin, oğuz nesli gitmesin diýip biz şonuň üçin görüşýäs, oğuz nesli gitmesin. Başyňyzy galdyryň, gözüňizi açyň, sizem beýliňizi berk guşap, biz ýaly biziň deňimizde beýlekleň deňine, görüşjileň deňine bile görüşüň diýip şuny sizden haýyş edýäs. Onuň ýene-de bir aýtmaly goýmaly zat bar. Geçen edebiýat sanlamynyň birini biz konkurs eglan edipdik. Şu şahyr biziň watandaşlarymyzyň arasynda şahyr bolmasa da goşgy ýazmakda bir ukýuwy bar adam, ýa howesy bar adam bar bolsa bize goşgylaryny iýersin diýipdik. Şo ýerde birinji ýere belli bir möçberde pul eglan etdik, ikinji ýerde, üçünji ýerde 3 tane yeri şo goşgynyň haýsysy köp ses gazandy. Şol birinji ýeri azyrak gazanan, ikinji ýeri hemde üçünji ýeri eglan edipdik. Şol barada ýene-de bir gaýtalap geçeýin diýdim.
Gödüňne tutum hökman suratda şu ýylyň aýagyna çenli goşgulary bize ýazyp ugradym. Şu videoň aşagyna ýene-de mail adresi ýazar. Habarlaşmak üçin hem telefon nomeram goýar. Hökman suratda habarlaşyň. Bolýan watandaşlar şu ýerde tamamlalyň. Hoş sag bolun. Sizem kardeşler Mälik Bey, Cennet hanım sag bolun. Sizem taňyl kysym gelip öz goşgularyňyzy okap bereniňiz üçin. Bolýar, sag bolun. Sağ olun vatandaşlar.